Galkynışdaky gaz öndürýän kärhanalaryň işgärleri şuunlar gamyşdan böwet örýärler we soňra çöle gidip çäge gömýärler. Şeýlelik bilen yerli häkimetler süýşýän çägelere garşy göreşmäge tynanşýar. Galkynışda ýurduň iň uly gaz ýatagy ýerleşýär. Ýurdun etaty gaz ýatagynyň golaýynda ýerleşýän kärhanalaryň işgärleri tebigy gaz çykarmak we öndürmek boýunça detxalaryň töweregindäki ýerleriň çölleşmeginiň öňüni almak çärelerine köpçülik bilen gatnaşýarlar. Bu arada 5-nji noýabrda Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy yerli işgärlere talgylanyp habar berdi. Şu günler kärhanalaryň işgärleri guran gamyşlary örüp çäge gömýärler. Her kärhananyň işçiler tarapyndan örlen gamyşlar bilen berkidilmeli belli bir meýdany bar. Dip yerli çeşmeleriň biri gurrun berýär. Gamyş örmek we çäge gömmek işine gaz öndürüji pudagyň dürli işgärleri, operatorlar, kepşirleýijiler, elektrikler, slesarlar we beýleki yerli guramalaryň işgärleri, şol sanda yerli agyz suw kärhanasynyň işçileri gatnaşýar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan yerli kärhanalaryň işgärleri hünärmenleriň muht iş güýji hökmünde ulanylmagyndan nägile bolýarlar. Ondan öň yerli kärhanalaryň işgärleri kukurt ýüklemek, yerleri arasalamak we beton agdarmak ýaly işlere çekilipdi. Şu ýylyň iýul aýynda ýol ötende ýerleşýän Galkynış gaz zawodynyň işgärleri guramaçylykly häsiýetde kukurt ýüklediler. Olar öz hasabyna ýöriti eşikleri we maskalary almaly bolupdy. Adyryň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürlen yerli kärhanalaryň işgärleriniň sözlerine görä köp hünärmen işini ýitirmekden gorkup mejbur bolýan islendik iş etmäge boyun bolýarlar. Olaryň köpüsi aýlyk haklaryndan onlar çetsi ýokary bolan para berip uly kynçylyklar bilen işe ýerleşipdir. Ýol ötendäki çeşmelere görä şu gün gamyş örmek boýunça işler kärhanalaryň ýol başçylarynyň buýrugy bilen edilýär we gara ýollaryň hemde demir ýollaryň töwereginde çäge depeleriniň döremeginiň öňüni almak üçin alınıp barylýar. Anonim şertlerde görülen Aşgabatly bilermen gamyşdan böwet ýasamagyň onlarca ýyl odal ulanylan netijesiz usullaryň biri bolanlygyny aýtdy. Bu hereket edýän çägeleri taklamagyň usullaryndan biridir. Howa olar hatarlayan detgalar, ýollar, turba geçirijiler, elektrik liniýalary peýda bolan wagtynda köp ulanyp başlandy. Olar çäkli bir çäre bolup, bu häzirim çägeleri köp taklap bilmeýär. Dip Türkmenistanyň Çöl institutynyň öňki işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Onun sözlerine göre süýşýän çägeleri saklamak üçin nebit önümçülüginiň galındylary bilen suwarmak ýaly has täsirli usullar hem bar we olar çägäniň birnäçe mövsümiň dowamında saklanmagyna mümkinçilik berýär. Çägeli meýdan Türkmenistanyň epesli bölegini emele getirýär. Çöl ýurduň territoriýasynyň 70%-den gowragyny tutýar. Bilermenler özleşdirilýän meýdanlaryň göwrüminiň ýygyderli artmagy bilen soňky 30 ýylda çäge garşy görüşiň epesli haýallanlygyny belleýärler we munyň tebitleriň çölleşmegi meselesini has agyrlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Onun gowrumy ilhinç, men ýygydan kosmosdan alynan şekilleri öwrenýärin we 80-nji ýyllaryň başyndan bäri hemme zady dinamikada görýärin. Bu döwürde Garagum çölüniň üstü bilen birnäçe uly ýol guruldy, turba geçirijiler çekildi. Gaz ýataklaryny özleşdirmek boýunça işler edildi. Döwlet abadyň ýagny gün ortadaky gaz ýatagynyň töwereginde Iran bilen Türkiýeň golaýynda betbagçylykly görünýär. Dip Aşgabatly bilermen aýdýar. Türkmenistanda Çöl instituty şu gün hem işleýär hünärmenler öňki ýyllarda institutyň we çölleşmäge garşy görüşmek üçin ýöriti laboratoriýanyň çägäniň täsirini öwrenmek we öňüni almak üçin köp iş edenligini belleýärler. Institutyň işi 1998-nji ýylda Ilymlar Akademiýasy ýapylandan soň Haýallapdy we Tebigaty gowramak ministrligine geçirilip, Milli Çöller Ösümlik we Haýwanat Dünýäsi institutyna öwrilipdi. Aşgabatly hünärmeniň pikiriçe çölleşmek meselesi onuň çözgüde uğrunda işleýän ýöriti guruluşyň ýokdugy sebäpli hasam güýçlenýär. Alym köp prosesi ýygyna gaýtaryp bolmaýanlygyny, şol ýerlerde köpçülikliň ösümlik ekmek ýaly netijeli çäreleriň bolsa gaty gymmada düşýänligini belleýär. Soňky 10 ýyllyklarda Türkmenistanda her ýyl millionlar çagaç oturdyldy. Olaryň köpüsi gurady. Bu çykdyjylaryň bir bölegi böjet işgärleriniň we okuwçylaryň boýnuna düşdi. Olar pul tapşyrmagy we agaç ekmek işine ýygyderli gatnaşmaga mejbur boldy.
Mecburi zähmeti ulanmak praktikasy Türkmenistanda giňden ulanylýar. Büdjet işgärleri owa hojalyk işlerine, ýogurlara, guruluşyk, arasalyş we awadanlaşdyryş işlerine ýygyderlik gatnaşýarlar we dürli çärelere öz aýlyklaryndan pul goşýarlar. Koronavirus pandemiýasy döwründe häkimetler tarapyndan ilata maliýe we guramaçylyk basyşy hasam artdy. Şol biraktyň özünde de Türkmenistanyň kanunlary mecburi zähmeti düwünden gadagan edýär.